Videonun başına gördünüz. Häzir bu maşinleri dağa alıp gideceğiz. Xitay maşinlerin bazıları gapmışyp depik girdi. Hemmeňize salam oglanlar, gyzlar. Bu mağdaýlaryň jaňyňyň o kapyşlap gördüňiz taman. Eski jogaplarynda absorum gelenok. T1 ve T2'den başladı. T2'ne men abzor etdim, bunu uzatdım. Bilýäňiz bu maşin tanýaňyz. Menen uýlaňyz bu maşin ýagdaýyny. Häzir T1 barda. Kıskaça şu yerde ayıp vereyin. Abmen kredit. İkisine de var. İkisinden bular asırılıp görülün. Yani berde paketleri var. İsteseniz zakar edin olya. İsteyişiniz öyle salonun renkinden kaylap olya. Men şu yerde nomerler koyacak. Şu yerde duranlar olunur. Mağazan etmen gayret edin. Kredit yağdayın. Abmen yağdayın. Nağıt yağdayın. Uğranın. Şu maşinin bakatı. 3 milyar koyuna pullanım. Təyədə pullanım 600 min manat olya. Bu maşinin bakatı 2 milyar 700. 540 min manat deydi. Təyədə pullanım şoğulay evden. Karoçi ikisine de skitka var. Men adım verin skitka bolya. Satılyan yeri. Aşkavat'ta bir kararın günüňünde. Marda da Marabizno yorgunluğunu. Var yalnız isteseniz Mardan alın, isteseniz Aşkavat'tan alın. Tapağı yok. Inni maşinin bakatına aittim. Bakasını eşitip gün yapıp koyuyorlar Mardan. Yapman yönü. Like, komentari oyun, dostlarınızla paylaşın. İnni kedirlikler başlayan. En kızıklı soru gün başına cevap vereli. T1 ve T2 näme tapawda? Birinji ýylene güneşni vidi. Serdin. Aňarky birazçyk paşyrak, birazçyk dikrek. Bu ýöne has çalajy uzundur. Inni ikisiniň güneş vidinden haýsyny halýaňy seredin. Aňarky ardanrak, belki gymmadyrak. Esasy tapawda ulanır. Bu näle sen? Rayonu ýoşaça goýja ulan bolýar ana şolçu. Bu da derski. Güneş nüvitde iminle. Häsiýetinde ikisinde de şolur motor, şolur karop götür. Yönü berde maşin maksimum bezdorojya ýakynlaşdy. Yani ýolun nirde ýok yer bolsa, şoň üçin niýetlenen. Bu bolsa şäher üçin yönü beýdiýsem T1 gumdan geçip bilen palçykda batyk galýan pikir etmem. Ýok, bu da polny privat. Taşdy şolur zat. Blackrovka ba, batmady ýaly. İtoşun polny privat sistemasy bar, oglanyr bilen näle işleýär. Hasanna öňkü teker batyp tıza urasa avtomat iznakini öde goşup goýar. Batmaz ýaly. Maksimum batmaz ýaly edilenler. Bu maşynyň YouTube'da görürsiňiz siz. Batyrmak gatykyn. Batyryp bolýar mesele yok. Lüboynan batyryp bolýar, ýöne gatykyn. Maksimum şol ýola oňa muňa gitmek üçin adam şollar. Ýene bir zat. Hytaýyň içinde bu maşyn Jutur Traveler dip satylýar. Export varianty T1 ve T2 dip satylýar. T1, T2 diýmem, ýa-ni Travel diýmen aňladýar. Ýöne Travel Plus'tur bu. Ýagny o kötü nada ýyp bolýar da. Indi maşyn salon görkezden güneşniden özüňiz gördüňiz. Kıska çaýdamyzda tapawdy şol. Hemen bu amatlyrak varianty. Maşynyň ikisini tapawdy bahasynda 300 million. Şo 300 million içinde berde masaj sijenýa bar. Berde yok. Ýöne müň öňkü sijenýasynda kapitan sijenýa bar. Senan kälädir gorkajak. Aýaňa diýip oturup bolýar. Müňe masaj sijenýasy diňe wadiçyl gapdarlar bardyr. Passajer gapdarlar yok. Belki 2026 modeli goşmaklar ahmal. 26 model çaljy ütgöt diýerler. Onam görürsiň espas 26 model kakras Xitay git barat görürsiň. Indi maşyn salon görkezden. Daşwidna gördüňiz. Şu ýerde haýsyn has gowurdyňyz oglanlar. Özüňiz aýdyn. Ýene bir zat da güneş nüvitde. Bugün biz profesional kamerada çekkendir. Men aşağıda işläp oturan oglanyň nomerini we adresini goýjak. Näme hyzmatlar barsa soraň da serdin T2 güneş nüvidi kvadratny gelýändir. Bu bolsa bir hili aýlygyrak. Ýadyňda şem iPhone 12 çykypdy. Şonu köp adam halymady. Vay bu kvadratny eýle beýle diýip. Jutur T2 kakby şoňaly kvadratny. Bu bolsa ýa bu da iPhone 11, bu da iPhone 12 diýip hata edin. Ya da iPhone 5'e saat başladı. Hemme küçük oğur ya kvadratlı deyip. Ondan sonra altı çıktı. Aylıqlı olun. Neyim? Ayva. Qoq deyil. Eyle böyle deydiler. Köpüs halan ama. Diyecekler neyim? Kvadratlı forman halayan adamım oluyor. Şungalık yaslı forman halayan adamım oluyor. Berdi uca nafkus içi ve tavarşan etdiliyor. Pulunu veriyiniz, isteseniz onu aliyiniz, isteseniz bunu aliyiniz. Şu yerde yine bir daha tavlanır. Biz maşin abzor edeceğiz. Biz şu an aydamdok size. Jutur ingo maşin alın ya da alman diye bak.
pul özüňiziňki gazanýansyz. İsteseňiz alýaňyz, isteseňiz alaňyz. Men size diňe şu maşyny tanışdyrýan. Maşynyň ýagdaýyna ähilek alanyňa degýärmi? Degen okmuş şol hakda. Jutur kompaniýasynyň maşinlarynyň içinde iň halan T2. Ma has şu T2 ýakin imni şu kvadratny bolan üçin biram ders git, hemem gelige meňde. Başga haýsy maşina meňde T2? Kommentarda belläň. Inni T1'e geçeceğiz. Ana da T1'imiz bir hilçek. Yoş oğlan, naraba görýän aýlaryja bunam halayan oğlanlar var. Imni şu T2 halamayan kvadratny bolan üçin halanok. Ama nolsa halayanlar imni aýla bolan üçin halayan. Ana şoňalak. Haýsy özüňizi has ýakyn. Aňar bir kelek. Şu ýerde ýene bir zatda. Eğer T2 has oğdan derse, bu bir açyk tünün gedilendir. Aslı zavodskoy diskalar hana ve men şu ýerde T2'ň zavoddan çykandan näl çykyşyny goýjak. Suratyny şu ýerde goýjak. Diskasy başgadyr. Bir açyk ablitsowkany ütgetdik. Ojak-bojak zatlar ütgedi. Bu bolsa geliş durdur ana şondan. Ol oğdan ýa bul oğdan däl diýip bolanok ikisiniň original widini goýmasak. Maşynyň iň esas tapagy ulanır. Iň esas tapagy öňüne däl ýerine serdiň. T2'ň bagajy ladavotçyklydyr. Ne? T1'ň bagajy iň esas tapagy. İkisiniň bagajy şolong Hytaý öz içki bazar üçin 7 adamlynam çykarýar eken. Belki 7 adamlyk zakaz edip bolýan bolmak mal galanam juturuň özünden soraň oglanlar. Şoňaly giňrek bagaj 7 adamlyk bolsa uje beýle galýa 2 jijak bagaj bolýar. Ýöne ana duran X70 Plus, ondan daşar X90 Plus modeller bardyr. Olar arasy 7 adam gelýär. İsteseňiz 5 adamlyk amma. Hytaý maşin diýerler-de olar. Ser GX ve Prada. İkisem 2024, ikisem paket maşin. GX 300, 550 ve abışın Prada 2.4 motor. Şolong şu adına serdim. Biz çarşın görýän. İkisem şol. Ana. Üstüne plasma. Şey diýär ana. Şakır edýär. Amyňa serdim. Bu da edir şoňaly. Bu da edil şoňalyk. Görýärmi? Maňa inanmaýan bolsaňyz, goňşuňyzda kimde bar bolsa, Prada, bar idnaşy plasma sellakdyr. Şerpetdir. Taý maşyny ýaňyz. Men öwemok hakykat görkezem. Iň esasy ýerine gelemizde olanlar, maşyn ikilik turbo motor. İkisiniň motory, karobkasy şol burda. Şu seredýäňizde motory atsa seretseňiz, antifriziň renkine çenli şol burda. Absolutna hissat ütkänok. Berde zavodskoy 19'luk disk elýär T1'de. T2'de zavodskoy 20'lik disk elýär. Şoň üçin T1 T2'den bir açyk ýumşakdyr. İkisiniň hem häzir gönüm tünün gedilmediğini alsak, zavoddan çykyşýar. İkisinden sürsek T1 T2'den bir açyk ýumşak. Onu berde bize 250 güç we Cavalry Station'da 255 sekundda biz 250 diýip alar. Nolan ýüzeçinde 8,5 sekund. Gaýlandyrdan çalıcı razgon çaltyrak maşynyň. Edil uzak ara barlak görmedik ýöne başda razgonny nolan ýüzeçinde gaýlandyralýar. Galandan barlak görýär, barlak görýär. Häzir bu maşyn biz Türkmenistanyň içinde iň populyar maşynlar bilen deňeşdiremiz. Highlander, Pathfinder bilen deňeşdirmeli bolýarsa, ikisinden yol geçiciligi has gowdur. Yol geçiciligi diýemde palçyga, dağa, nirik çykarmaly bolsa, nirden geçirmeli bolsa, lüboy wagt şolong geçen ýerinden geçýär. Ýöne şu maşyn geçen ýerinden olar geçmän biler. Bu maşyny häzir ýankalyk ýere gitsek, dağa çölü, skaresio Prada bilen alyp gitmeli bolsa. Prada ýöne arasy vinodorожникdir. Bu maşyn vinodorожник diýip bolan ikisem crossover. Jutur kompaniýa vinodorожник diýipdir, ýöne vinodorожник diýär şu. Vinodorожник bolmak üçin her bir maşynyň öz bir häsiýeti bolýar. Mysal üçin, lüboy bir zat bolmak üçin, häzir atlar bolmak üçin, türkmen diline atlar bolmak üçin kim näme nire diýen soraga jogap bermeli. Düşündiňizmi? Vinodorожник bolmak üçin maşyna rama bolmaly. Rama bolmasa, sen näme diýär şo vinodorожник bolanok. Düşündiňizmi? Ana, ku primer orla, kim näme diýen sözlere jogap berýän,
Da artlar dile. Sonra şeyler avlanır. Bu maşinni yönü rama yok bu eyle beyle yolu bir çıdama diýseniz ýalňyşaňyz. Kuzosy güýçlenirilen. Maksimum bezdaloja ýakyn şunu alıp edil şu wagt Juturda bu maşin çykan wagtda Jutur kompaniýaň öz winedorojny ýokdy da indi çykyp başlady G700 diýip. Şoň üçin özlerine bir maksimum winedorojny ýakyn bir zat diýip taýykin çykardylar. Düşünüňiz G700'den nesip bolsa abzor eder. Maşin salonundan görkezäýlini. Ne bu T1'in salonu. Bir şeyle seretsen T1'de otursun, T2'de otursun bu ken bildiren ok. Yönü T1'in salonu has oğudanrak kelýär. Bu maşin bize son gelenler ilk T2 keldi, bu son geldi. Buna şun ütköşürak yer şu yeri var. Bizim berde 8 rejim var, aňarda da 7 rejim var. T1'in bu tarapy. Olanlarına şu knopkalar ýadyňyza düşärmi? T2'de bir halama tıkladymma, yönü 2026 modeli şonu düzeltdiler. Alsaňyz 2026 alyň. Şu knopkalar goşdular. Görýärmi? Käbir zat şu ýerde gün eliň aşagyna bolsa gowdary knopkan wapşe bolmasa halayan olanlar ama şu aşagyna hiç knopka ýok bärinde. Hemme zat üçin şu monitora girmeli. Onuň käbir zatlar şu eliň aşagyna bolsa has udobny bolan kanya. Siz näme pikirde? Maşynyň ikisinde de 5 kamera bar. Elbetde panorama. Esasatdan bile o panorama olmalı. Sadece ütke derleri. Atak T1'da var ýa-da T2 sırp var ýa-da belleler okuyup. Çalaca difüzorlar ütkeýe. Bolly başga bir ütköşük da ýok. Besprovodna zaryadka bar. Gowdady telefonam bir açyk sowudýandyr. Besprovodnoyda goýup göränsiňiz, tomutsa bilýärsiňiz telefon näle gazaýanyny. Näýanky diýenim, sen ankalyk bolan kapitan sijeni bolýar. T2'de 10 galyk fark ýok, bu T1'da bar. Berde başlygy öňüne tutmaly bolýar da. Salon serdim şundaly. Açyk gelýäni bar, brown gelýäni bar, ýaşyl gelýäni bar. İçinden iň owadan görelim ýaşyl. Häzir T2'ni göremizde, görersiňiz, ol brown salon. Atak şeylerak Sony audio sistemi, monitorum uly. Men 2021 Camry'm bar. Şoň monitor uly XS bolansoň. Soň bu T2'ni sürdüm, şu Create'de ýadyňyza düşer, TikTok'da zat, Instagram'da göränsiňiz. Ondan soň on monitor bir kiçijek telefon ýalyp bolup görünýär. Häzir nesip edenden ikisini hem sürürs. Berde başga bir ütköşük aýdar ýalat ýok, funksiýa ken. Ýöne massaj sejene ýok. Sen funksiýaň şu ýerde bar. Näme gerek bolsa, bar. Köp kullanýan funksiýaň hemmesi berde de bardyr. Inni maňalatla zat. Muň salony tykyrdaýamka. Eyler olmak açık görelim. Yok. Yok olanır. Bram şu ruçka vardı. Nasıl deneyse? Başlık olup yoğunluğu. Hey Jutur, masaj etsene. Голосовой помощник ama aynen açdiyan yatça, yapdiyan yapya, o zatlar edýär da. Ýöne T2'de kene masajy berde masaj ýok, ana şoň üçin T2 almaly. Özüm bir kele korkup gitdim. Zatlara goýy. Şu T1 T2'ni realne berk edipdirler. Näme diýsem? Xitay maşinlarynyň içinde iň berkleri şu T1 bilen T2 bolup biler. G700 ama. Şu maşyny açyk oýlayan yer bar o. Berde oýlar abyşny Toyota'da, ona berde oýup durlar. Öňjaşyny. Ýa-da nawlanlar ütköşük zat ýok, ýa-da giň udobny. Berde ulak ýolda gidip gördük maşyny hiç mesele ýok, ýa-da udobny. Ýöne berde bir ýa-da üçin aýratyn bir klimat çyklatsa, şoňa zatlar ýok. Ýa-da boşuna diňe elak-belak. Öwrüp bolýar, biram ýap bolýar, başga sayt bolýar, biram USB sokarýar, biram Type-C sokarýar ýer bar. Şoňa da kojasynyň kaçysy gowy. Opsiýony serden şu maşynyň probeg, bu maşyny çeşdi STC geçipdir 29.000 geçipdir da 29.980 km geçipdir şu maşyn. 30.000 km da 30.000 km geçen maşyny men gidýär. Serden 30.000 km geçilen. Şana kilon koçuk tutturupdyr.
öz zavodskoyca kovrigi zaylanmaz yani. Demek şine diýen zady. Normal oldu mu? İçinde şakırdı tıkırdı yok. Galan da adam hazır biz sürümüzde görürsünüz. Bäram sallanman bro. Käbir maşyn şu ýer şeýle sallanýar indi da. Tam şep düşürýän. O, indi oda bar. Indi men radnoyum. Taýki. Emana goýan öz maşynym ýaly korkutdy. Muny kanserdi gowlanar bu maşynyň da şowda gidilýär. Bu däl ol. Mundan başgasy o ýaşyl salonda muň bilen men esderler aýlandym, balyga gitdik. Videolar basym görürsiňiz. Soňam Bayram şäherine kiretdik. Garawama gitdim. Öz maşynym ýaly korkutdy muny. Muna goýan men häzir muny öwsem 1% mundan aýryp bilýär balyna sebäbi bu maşyn maňa has ýakyn şoň üçin muny öwüp bilerim. Bu maşynymyz biziň Brown salonyaň aýtdym. Isteýişiňize görä başga renk zakadet bolýar. Ony iň popularny, iň gymmat, iň trend renk bize Brown salon has köp bolan goýarýar. Serdiň bärde ýanka ruçka ýokdur, T1'de bolşýarlar. O gapdarla bu gapdarla ýok. Näme üçin bilemok? Bu maşynymyzdan Sony audio sistema, Sony mesele ýok. Arada oglanyň biri aýtdy, Sony audio sistema bolsa maşyn gowdur diýdi. Näme üçin diýsem, Sony kompaniýa öz aparaturasyny, öz audio sistemasyny bir maşyna goýjak bolsa, şo maşynyň kaçysy gatgy bolmaly, karoç talaw ullydy Sony kompaniýaň. Ondan şoň üçin diýdi, Sony kompaniýaň audio sistemasy goýulan maşynlar gatgy bolýanlar diýdi. Şo çynmy, ýalanmy kommentarda ýokman belä. Muňam açary hemme zady birdar, şol birdar. Namuň bärde. Muň ýöne ýanky maşynan gowdady. Bu maşyn masaj edýär. Silna oýas. Davay. Başladyk. Ana hazırlık. Gülýäli. Abzorda indi diýilmi? Panoramany amaçary. Salonda oturan da haýsyn oturan beldel, şol birdar. Şol difuzorlar ütke. Bolu biram T1'de bärde tutulaw açwady. Munda ýok. Şoňa çalajak bärler çalajy ütke. Bärde bir rejim var. Bu da 5 kamera aňarda ba funksiýa bärde de bar. Nowlanar. Bu da 27 000 geçen. Özüňiz görýäňizler, görmäkä. Çek. Bu şeýle görmäkä çek görür. Kopçak sady. Ana şuňa rak. Aýdym aýdyş gowmaňam, bärde bespravdna zaryadka, bu da edil aňardaky T1'daky gal telefon sowgadýan, gyzarak telefon. İsteseňiz sizden gyzarýaňyz, isteseňiz sowgadýaňyz, ýöne ýygyny zat ýok. X90 Plus'tadır ya X70'dir mi? Ya X50'de o ýygyna podograf bar. Bärde ýöne şonu goýmandyr. Näme üçin bilemok? Bu maşynymyzam 30 000 paşdy geçen. 1,5-2 000 men geçdim mi? Ana halan da bilseň podgalowny bärde. Sadak bolýar özüň görä. Mana şonu sow. Bärde de ýygyna zat ýok. Ýygyna Abduffa ýap bolýar, elek-belek öwrüp bolýar. USB soklar ýerler bar. Type-C sokar ýerler bar. Bolly, başga zat ýok. Muňa bär hasa bolança. T2'den. Ýa-da giň oturmak udobny mesele ýok. Ýöne muň ýygyna şuňa ruçkalar bar eken. Hem beýle bar, hem beýle bar. Hasa bolan ders klawiş apşefkasyny terdiňiz. Uly görkedeýin, siz apşefkasyny ýaman ders ko. Hemme zady bilen bir kilik diýilen tapsyň ýapylanna da gelikde bir kilik ses bolýar. Şo ses sadyndan. Patsvetkamyz bar. Isteýişiňe görä renk et bolýar. Bir de gög etdim şo meňede. Goýun patsvetkamda durşy gög. Şu T2 Hytaýlaryň öýdem gowurdy. Araplarym gowurýar. Araplarda şu an iň köp satylan jutur kompaniýaň maşynlarynyň içinde iň köp satylany T2. Olar alyp çäge minip aktyrman gowurýar. Bir de mäde şonu derse ýöne. Şoňa çydaýan maşyn. Şol sebäpdenim şu maşynyň aksesuarlarken kaptaljyna, lesensa, üstüne palata, şu zatlar dapalnitin goýulýan, rowlanlar. Şu diskada dapalnitin goýulan. Asla zavodsko bu diskada gelen. Şunda goýulan, şunu isteseňiz beýle çykýan çaymet bolýar. Asla zavodsko başgarak gelýär. Ondan daşaram isteýişiňize görä bezap bolýar. Hemme adam şu ýerde bar. Hemme zapçaýsy amma zapçaýsy bam diýip soraýan üçin.
Şu yerde satılan hemme jutulan zapçaýsy var. Ana hadawa çaýsa o taýda da dur. Görýärmi? Bezegler var. Zapçaýsy ardan mı gymmatmy? O soraga da jogap berin şu yerde. Eýlek maşynar ýar. Tutuş hadawa polny geçeňde 600 olur diýdim. Ya 300 ya 600 olur. Toş ne ýadymy şonu aýtda. Tutuş hemme zady geçeňde der stupitsa, amortisator, purjun, telefonçyk, hadawa ba hemme zady geçeňde. Men ýes 350 2008 geçemde de başçy şoňalak çykdy. Şo wagt men hasapladymda ikisiniki deň boldy da. Ýöne maşyn 2025, ýes olsa 2008 ana şons var. Asla men gyska çatanşdyrjak bolma ulanlar ýöne uzyn boldy. Boldy. Inni diňe maşyn sürýär, test edýär, aýla siziň isteýiňiz ýaly aktor oýnarly gunda. Ýördi ona daga. Bugun biz Ahal welaýatynyň Gurhowdan diýen ýerine. Şu wagt bu maşynlar tekiz ýolla sürdik. Tekiz ýolla hemme maşyn gowy oglanlar bilýäňiz. Tekiz ýolla hemmesi gowy, hemmesi çydamly. Diňe tekizjek ýolla sürseň. Ýöne inni şu ýerde ýoluňda ýanjy ýeri bar. Inni hezirlik başla. Ana da söýl. Assalamu alaykum. Ana T2 bu da T1. Ýanky tekiz ýolla süremde oglanlar. Haýsynyň has gowy ýol tutjany bilip bilmedim. Sürdük, darmança sürdük. Tekiz ýolla bilýäňiz. Indi häzir şu ýol dünýädir bärde göreli. Haýsynyň has gowy ýol geçijiligi bar. Kompaniýaň beren maglumatyna görä. T2 has gowy ýol tutmaly we has gowy ýol geçmeli. Bu pratika jirak bolma, şoňa da bahas bar da. Häzir живой test edýär, живой barlak görýär. Başladık nesibedenden. Bu jaga şahissa doglanlar. Bärden lüboy maşyn geçse. Ýöne häzir birinji T2 geçişini görüm. İkincem T1'in ne de T1 oglanlar. Haýsy bineşni hata bolar. Maşynlara gördüňiz geçişini. Bar testin şulmy diýjekler? Yok durum. Tak, dağı var, serdiň elbek dağ. Serdiň oglanlar. Biz daroja gidenler bilýänler, şuňal çägelige gireňizde, indi şu wagt birazçyk bada ýene wagty däl. Bu çäg has bir akyp ýatan çäg, öyle nesip ondan soň test eder. Şonu çäge gireňde lüboy maşyn gydýandy, tapagy ýok. Haýsy maşyn taýlany? Gydýa. Bärde asly niýetlenende biz daroja üçin niýetlenen, şuňa çägerlikde, gumlukda, palçykda dağa çykmak üçin niýetlenen. Şoň üçin pastiýanly ventilator işletip bolýandyr. Pastiýanly ventilator monitorda çykýa, häzir şu ýerde görkezek, monitorda çykýar. Pastiýanly işler ýaly bolýar. Lüboy çäge, lüboy gumy girýäňiz, mesele ýok, maşyn gydmýar. Motorum gydmýar, karobka da gydmýar. Başdaky çykanlaryna ýokary gideňde karobka gydýar diýip mesele bar, ýadyňyza düşýär. Men öň kabzorda da aýtdym T2'de. Täze modeli hiç ol ýokdur. Hemem bunymyz biziň eksport variant. En gowy edip çykarylan Dubaýyň, Türkmenistanyň bazary we biziň ysymyza Dubaýyň, Türkmenistanyň gyssasyna, çägesine, gumuna çydap biler ýaly çykarylan. Şuňyňyz, şoň üçinem Tomusda hiç gyzanok. Garowum çölüň orta artynydym, kaptalyňyza bindiň aryp çyk. Gidýäňiz boldy. Bir hepdeler çölle gideňizde maşyn gyzanok. Oňa garansiýa. T1, T2 edil şoňaly. Ýöne bärde has güýçlüdir ýanky palçykdan, gumdan, suwdan geçmegi. Ýene bir zat, bu maşynyň ýörüte rejimi basýaňyz şeýler aktan suwa girýär-de, men size şu ýerde videony goýaýyn. Toşna şu ýerde näçe santimetr suwa girip bilýärni we şu ýerde video arada Dubaýda erwet ýağış ýaganny heme maşyn dur. Ýekede şu T2 gara reňki geçip barýar. Oto rejim basýaňyz bolar, maşyn gatydan o. Haýrak gide, ýöne suwdan spokojny geçer. Suwum hiççili maşyna ziýany ýok. Şuňyňyz test dowam edýär.
İnglavna operatorymyz äder ýolda çykar. Imana bir zat algyn diýsem, sorasan alaýdyr. Çay var berdi imana, 20 kabul etme. Yan. Şokoladdan yiyecek mi? Ha? Susasan da minne neler? İyi otur şokolada. Hey kanarda yol yok oğlanlar derdin hiç yol yoktur. Yol ana böyle de. O malın yanına var ya bulutun beri kıladı mı? Me. Operator değil mi? Yarın ne? Dalça devam. O tayları iyi. O barmal yer bu da ne o da. Görsene. Bestede. Yine kovda oğlanlar 5 kameran sunyalık. Aşağıda kaptarımda misal üçün görýäňim zatlar var ha. Şolar nähile geçen o şolar arkadan görüp bolýar. Prinsipi maşina sıdalaýmasa başga boljak zat ýokdary. Görýäňiz ýol diýen zat ýok. Şu an çoponun yerine geldik, arkamda koyunlar görüyorsunuz. Şungalak bayırda, dağda, çöllü, tapağı yok, nerede malınız var olsa da şu maşinle şu malınızın yanına gelip bileğiniz. Arkayın. Selam Bobby. Bu da şu an taptık seyredin. Malınızın yanına geliyorsunuz, tayıkini açacaksınız. Arkasından görün bir koyun sığıya. Alınız. Mangala. Salo. Bu da ne bezelen? Bir tane kulka verdik, satın aldık. Eyvallah, hayırlı. Sizin kim abi bu? Eyvallah, derken biz başta korktu, bu berkeli o. Bizimkiler universalini zat koydular da, pastiyanla. Universal maşin. Şondan dut kemre dut tavlan has goýarlar sebäbi paşly gelýär ýa-da şolaram edil. Hem merk gelmese de oň üçin arkayn gelýär da beýgelçäler, gallyrýalar, köp crossoverlan geçip bilmeýän ýerlerden şolar geçip ber. Real nawa binamyz maşynda men özümden türk bolun. Imin şol universal maşyn gözleýänler üçin. Şäherde bolýar, toýda bolýar. Ana maňal ýerlerge bolýar. Xitay maşin diýdiňiz ha, oğlanlar. Hakykatda şu. Juturam maňa hissat beren ok, menem juturdan hissat alam ok, menem olara hissat bergirler, olar maňa hissat berirler. Yani arasda maşin, arasda content. Men inniki maksadymyz nesip bolsa, innik maksadymyz. Şu ýerde bir Prada bilen ýa-da Highlander bilen ikisini deňeşdirmeli. Indi men bir ýerden Prada ýa Highlander tapmaly. Tanış oğlanlardan ya da şu juturun öznäkleri haşlet görjekde. Sebäbi maşina süremde bumperde ipli, bumperде urpli, gaçyp bilýär, o zatlar bolup bilýär onuň. Hemme kişi oňa bermeýär maşyny. Oza Prada ýyl könrak bolsa da bolýar. Ya da Highlander alyp deňeşdirer. Haýsynyň ýol geçijilik has gowy. Bärde gep imini ýol geçijilikdir. Balçykdan, gumdan, suwdan geçirýär, haýsy gowy geçer. Haýsy galýar. Şu maşinleri Jutur kompaniyası Vinodorожник'ni hödürletdi. Особенно taykini. Vinodorожник dälip ýa aýtma bizden başyna. Ýöne ýurdumyzda bar, lüboy crossover, lüboy tapagy ýok. Sözüme jogap berip bolýandyr. Lüboy crossover'ın ýurdumyzda bar. Şoň geçen ýerinden şu tayki geçýär. Taybram geçer ýöne taykini imnaýdy. Şu maşin geçýär. Ýöne şu taykin geçen ýerinden hemme crossover geçip bilmeýär. Yeni bir zat. Ingo Orlean Vinodorожник'ın biri bize Prada. Landüççü diyecek gel. Prada. Prada'nın geçen yerinden şu maşin geçecek. Lüboy Prada olsun tapağı yok. Haýsy Prada olsun. Imini Prada'dır. Land Cruiser derler Prada. Düşünüyoruz. Şon geçen yerinden şu tayki geçmese operator gowy ýakynasyn şu goýunlar. Ana o goýunun lüboyun birini saýlaýaňyz menden. Egerde bir bağ olsa
Ana men Prada bilen barjak gel deňeştireldi. Bir lakatsat. Ödem şoň has gu bilýän olsun. Barar bilen bir kere türk görül şo taýdan. Öwrenşär, primerden el geçmeliligini bilýär. Bolly, barly. Gyzykly olarmy size? Esasat şu videonun polny aýradalym ulanır. Like koyun, kommentariýa basın. Uğradyň dostuňyza, doganyňyza, lewap koýturna da şo tapa jok 5 velaýatyna Türkmenistanyň lüboy ýerine baryp şu taýykda ýaş bilýär. Yeňilen ýagdaýymyzda goýun alyp berýär. Yeňen ýagdaýymyzda goýun alyp gaýdýar. Apkayt barhaýny şo taýdy ýer mangaret. Taýan bolgunlar. Bollanma. Başlalyň gaýradyň. TikTok'taki, Instagram'daki editorlar yankıcı yerini paylaşın. Görünen bayrağınız öyle şu koyundan size de mangal ettirir. İnneho dağın yeri var iken iksan dağın bölünyen yeri hemen dağa çıkılayan yer. Ne olsaydı? Hazır on barlak var öyle. Ne hilak kolya derdim. Ne olma bar ya? Ana şu yer görüyorsunuz hiç yol zat yok. Ön maşinam geçmedik. Görüyorsunuz şular var, şular deyip dur. Eğer maşinanın yanına vardı, hiç çıtılan daha deden yerem yok. Oğda da bumper var, bir kere yok orada bulam. Bir kere 3 köşk duru. Asobirine tayıki kiserdin. Geçenler şu bumper da aylanmadı. Abi işin nedir? Kayır maşina geçeceğiz o bumper ilişkal yarabilen. Bumper da aylanmadı. Bir de onun alakası yok. Korkudayım. Gel ona bumper'ını korkudayım. Bular mı? Yo, ambular satılyan neler? Yani başkalar var satlık. Bak şey, 3 köşk burada atıydılar ama bu 3 köşk materyali. Buraya bantırı. Elbette bir yere gu elbette girsen dövülür da yöne. Yeminle. Yani geçen yerimi serdim. Çılgım yok da o. Çılgım yok. Yani şunun üstünden geçirip korkadayım ya. Şunun üstünden geçirip korkadayım. Nel geçiyor. Yani aşağı deyip kalma akmal yönü. Katı atı olsa o. Eğer sürüyanım sürücü olmalıları kaptıraktan geçirmeli oluyor. Gün aşağı deyip lüboy maşinam. 4 teyer yerdeyim ben. Galip bile. İkisinin bekliği çalıcı. Bu tayki beygirek yalak koltuktura. Serdin bekliğine. Tay bir medal şongal. Şu anda tay bir hiç yıl izle kalan o taykiden. Dızanna da bu elbette dayan eken. Mun go aktırıp bolur. On pakrişka taaf kalın da sonun kendi dağın oğul. Bu oldu diye yönü. Ana tay kalsan kedilliği. Ne yapsın bir nadar var. Kala kras soyur da. Mesele yok. Seniyorum öyle olyasa kötünmedi ama. Araplar şu taykin o çağa minut gidere on galera tapmat morunlar şu yerde şeyler tepe var ki. Tay bir barlak görül bu çıkan olsa bu da çıkaymalı. Easy diyorlar mı? Ne şuna orada diyorlar ha? Buna vapça duydum ama etmedi ha oğlum. Başkarak beygrak yer yok mu kadar? Beygrak yer böyle şu takmin relle. Öngden maşinada çıksa gön tepeden alıp gidivermeli. Indi gunung ettim bana diye mi? Tay bırak gördünüz. Indi tay iki son eden oyun ne diyeyim? Hava, hat kuvvet diye. Yönü berde pakrişkalar has kalın kaşroku gumpalçık daha şüçün ne? Zaman arkayın galya. Barlıyor.
Şuňalak ýolda bir goýup giden bolsa da maşyny serdim. Ýa-ni o taşyn galdy buglanlar. Özüm gorkan doğrusu amanat maşynlar o. Gorkadyň-da. Öňe mert maşyna eken, mesele karapka hiç lakka etmekdir. Öňden bad alman galyp gorkajak. Ýa-da gaýdaňda bar, biraz gorkunçyrak. Mesele yok, onun ağrım çıkka, özüm gorkan amanat maşyny bolan soň, özümi satyn alan nisbetden gowy çıkararys. Ýanky ýerde taýbyr galdyrmanyrsa, ýanky ýerde taýbyr galýa-da, bu gapdalarym ba oglanlar. Maşyn amanat däl bolsa, asgo warlap bolýa-da, akyp ýatan çägyna, çägi şu. Barlap görýäs. Taýky etçä, ondan soň taýbyr getçä. Özüm kansaner işläp durup üçürjüm der. Taýkyň oýunyna gördüňiz, çägen kupör, taýbyr barlak görýäs. Buň pakrışkasydan prostoydur.
Taykine sen bas bilmedin de onu. Birazcık çekindim. Taybırın oyunu ödüm gördüm oğlum. Onu da birazcık kendine başladı. Yani o maşinin geçenler bundan buraya artırdı. Beygiraktı. Maşin vardı. Ne yamaydı oğlanlarına gördünüz. Şu yerlerde bizim gezip gören yerlerimizde şuna uvazik geziyor. Kamaz ve 69, 69 ne hali. Dağıttığını bilemez. Şu yerlerden biz arkayın gezip görse şolun geçen yerden biz geçeceğiz. Yani ayttım ha şu maşinin geçen yerinden köp maşin geçip bilme. Yönü biz zat bakra soyla geçen yerinden bu maşin geçeceğiz. Mesele yok. Derler oğlan. Şu an biz Tayber'da hazır kadr Tayka'da geçer. Opşam alanına diye aynı paşına 3 milyar tarih anlatayım bakan bu 2 milyar 700 köneden. Ondan sonra şu yerde burada hatta yine şu yerde burada hatta ağam bunu ingimmadrak diysen Xitaydan şular zakat etip berip bolýar. Ýöne siz garaşmaly bolýar. Biral garaşýaňyz ýöne başda 3 milyon arzamat bolýar. Ol uslowiýatynam YouTube gözüňe edin Instagram'a TikTok'a şu ýerde nomerler goýýan men. Şu ýerde häzir operatora da eder montajçy bolan da gaýrat etdi. Şu ýerde YouTube'un nomerlerini goýup ber hemmet. Ondan Elvan studiýada sag bolsun aýdýar. Videomu çekip beri video montaj edip görürüm. Men gözüme de gızıklı. Primerni küçük günden tayin edecek. Yaman gızıklı olur. Şeyle var gızıklı da uca bir. Siz bu videonu şu an men siz şu an palibo mu TikTok, Instagram'da görüp garaşansınız ve kaçan çıkar kaydım. Yani beğenler daha nete o yol diye daha yok. Oldu fiil edip görürüm. Ben mesela bugün gidip bakayım. Oy. Inni yankıcı turda oğlanlar can etti. Dinacı tur derler. Başka da Xitay'da yurdumuzun talaba layık, yurdumuzun talabına layık gelen Lüboy Xitay maşini vakat edilen bolýar. Ama bu bakadan berde drone var ha, siz bak dronculardan falan kımmat alýar. Aňardan vakat edýär. Bir ay çıkarışan, bir ayda 40 gün maksimum. Karışsanız Xitaydan gelýär. Häzir näme üçin 20 güne gelen okdysaňyz siz häzir vakat edýäňiz şu wagt barsan ýok. Zavoddan çıkıp 26 model atlaýar. Ondan soň 24-25 model azyrak 1 san 2 san galan olsa olar abapşy amaklamak bolýar. O da paket ýönürmüş. Men şu an 26 model şu an bizim ýurdumyz üçin ýörüýdi. Dubaýa we bizim ýurdumyzda şolok ikisi paşdy birden. Düşündiňizmi? Sebäbi näme üçin? Ikimizin klimatymyz bar Dubaý bilen. Bu şeýle asy. Şoň üçin şol burada atolya. Ine baskörü taýyk öňümizde var ya da birazçyk aňar eksin, ýörüş görün içinden. Mesele ýokdur jana orada. Ine şu ýerde taýyk ýumşak me taýyr diýäňler, taýyr çala ýumşak gelýär. Taýyr çala ýumşak gelýär. Onu grizovoy paketke. Berde zavod boýunça paketke satýar. Ýöne berde de şu an 20lik diskot ýör. Owadan bolmak üçin 20 taklar. Öz 19 ýylyny wapşy ýumşak bolýar. Jana kuk bar ýar o. Sen gidip baran ýol bir görtüň oglanlar ýolap görpär. Maşinler. Allah can kim alsadan nesi etsin. Abzor haladyňyz moglanlar like basan komentar ýazyn. Babzoruňyz sizne näçe, azap näçe iş ýapýar. Ýol geçirdik ha, ýol geçirsek biz bilýäňim näme edýär. Ha bizim ýol ýasýar. Gör operatorda ýol geçirdik aňardan alýar. Ýol hepmanala bu maşin franda. Hiç. Hem mersen üçin ýol. Daha gitmeyin. Daha sarıları mı bulunur? Şeyle daha sarıları hiç parayalım var. Şöyle ama ben ne oldu? Şavk gelip ondan sonra ben geçip parayalım. İnlik kadar tayyikiden olur. Şu yerine serdim olanlar nereye geçeceğim? Mesele yoktur. 3 teker yere değse de yürüyor, 2 teker yere değse de yürüyor. Yani şansı var.
Polny privody bilen birazçyk ütköşürak, Hytaýlar birazçyk ütköşürak edipdir. Nähili? Öňkü teker bu sawadet başlaýar, şonda ýetken goşýar, blokka. Zammagan gatyr, traktorda batýar da, şondan ýol geçijiligi bu. Ýöreýişi ikilik turbo motoryny ejidirak görýäňizde, ikilik motor bolan turbo boşulan sebäpli şu maşyny 2,5 motor ýazyp hasap ediyorum. 5 kamerana. Görýän degreýin ýeňde degir bolan ona bäri-de görünüp dur. Ana. Trezada. İçilmekleri hem yer görünüp dur. Ama öňüni görjekmi, ýygyny görjekmi? Näme göresin gelýär? Ana. Näme bir esasy ýygy barjak. Gaptalan bärden görýär. Rengi görýän ýerde. Şuratlan hem siz üçin olanlar size görkezmek üçin. Men awja bu bärlerden geçen gördüm de. Ýa program ederdik, kakar size görkezeli. Kim alas gelse de alsın. Arkaň Hytaý diýip oturmasy sebäbi uje Hytaýlar başy maşynyny gatyr. Öňe gitdi-de, real hakykatdan öňe gitdi. Maşyn sferasyna. Indi häzir şu maşynlar näme üçin beýle 3 milyar paket maşyn 3 milyarda. Normal maşyn 3 milyarda verilir. Dayanışyk programyna sebäbi Highlander paket 50-60 $. Da. Beriler olanlar näme üçin? Hytaý döwleti, Hytaý döwleti Ýewropaň, Ýaponiýaň maşynlaryny konkurens etmeläýinde bular täze bu zatlar çyga bular. Şo zatlaryny täze bolan sebäpli özleri maşynyň belli bir prosentyny hökümeti ýapýarlar. Diýeli Jetour kompaniýa, Jetour çera diýişli. Çer kompaniýa näme diýär? Hytaý siz plança maşyn çykaryň. Biz size şoň plança prosentyny ýapýar. Siz arzan satdyňyz, näme üçin? Adamlar alsın. Adamlar burada uğraştırmalı. Bu da bir marketing bu. Adamlar uğraşmalı. Almalı şu maşını. Al ya. Google'unu gördü. İstoriya. Şunuz inni biz TK çaylı. İnni biz TK'de olurlar. Yani öz yerimizde geçip gidiptir. Şundan buraya çık. İdrahatır öyle. İnni biz TK'de. Bu TK görelim içine geçen bu. Bilir ben olur o. Hayır maşını. Bu da edil şo da olur. Awatayk biraz gımmadırak, biraz has yol geçiciliği dayorak gelýär. Ýöne tebral saňam bolýar. İki tane opsiyon diýge bakymda da. Bunu şu yerden biz şunu alak yer bakada. Yerden näme kesip düşýär. Şähse ýöne çykyp bilersmi? Ya men arkaýyn uýaryn bu maşyna şondan arkaýyn satyp barýan olar. Men daha aňetende bir ýol bar ýok berdi. Wege mesele yok galýa da düşmämiz. Problem bolýar. Näde da şundan gorkadaýarsy da. Kamerada olayım, arkaýynda respat koyun burada girecek yerim yok da. Şu ul aşıpka wa köpüsi şu yerde razvarodit çakala, bärde razvarodit mek apasyn sebäp. Akty beýik tepki. Şonuň razvaroditden maşyn şeýle bolýar, diň agramy sakak bilmän. Gaýdyp bilýär, adam size soglap bilýär. Onun öýbürkan düşenim bowdur. Ýene häzir agram düşse karopka düşer. Karopka taýlanan o da. Misal üçin diýende bärde entek bu gedek şuna is adam bolmaýar da. Ýejakdan karopka daýlanan o. Çalşylyp bolýan daşlary. Şunu onun hem şunda da ya otluk meri taýdyr ýandy. Güzel şey bolyp durýarmy? Çöplek koyuplar da paketde. Bu yerine taşınan alır. Soğudan olur. Her bir abz olmaz. Şun alet kolaysa her bir maşının test edip olsa. Bu bizim ayrıca rubrikamız olur çıkarışı. O sebeple test da, o test drive. Bunun test bildiğin hep değerli maşinleri tutulursun.
Köne maşinden berde hem testler geçen olarak kalma test sokmanlar. Ötede gelecek maşinler, ötede gelen maşinler test edilir. Rahatır beğendim ortada. Daha ne değil. Muna çenlik içi maşina mıyla ondan angarken içi maşina çıkılan o. Arada ağdağlamadığım bir ayıttır, ağam diktir cüktür. Nalap. Arada ağdağlamadığım bir ayıttır, ağam cüktür. Paket alayan ondan sonra bakasın gidir ya deyip. Lüboy paket maşin bakasın gidir yandır. Lan 300 kallı. Ben o tanıyan oğlan. Orası 27 bin dolara vaktinde paket. 22 dedim ki aşağı. 70 yıllık Land Cruiser'ın 22'de oldu değil mi? 27'de mi? 20. Sonra aldım. Paket almışım. Burası 24, burası 27 bin dolara. Şu an sonu 70 bin satıyla. 60'a sonra yani. 60'a sonra yani. Lüboy paket maşin öd bakasına gidir yani. Şunu adından çıkarmadım. Oğladıma sarşı deniyor da ama izahı boşlanmaz. Ses ederler olanlar tak maşinin sabahında taşının içine ses yok. Ayıyorum bu yol bu giden yerlerimize gidip ses diyorsa var gelmiyor karo. Eğer kimerde de ince alıyor. Tan şoğlan oraya gavatteli. O aşağı bir kolun olay arkaya geçik gidiyor. Üstelik de ne tip o zaman hem ardı hem bir alanlar da. Ya yerlere gelmiyor için. Gelir yerine. Aku pas görelim onu tek idrak edici. Ana. Angare mo gorno no patakana pas kono no. Aynı kono var gorno. Da pas kono maşina melaya da tarıyor bari. Yine bir qowladı. Burada tormoda binsen maşin öz avarilkan yakka bir daha başına özmüz basasa. Beşe qowa saat basıp bilen ya buradan bir maşin var. Buradan tormoda avarilkan yakka. Bunu öz bassa. Yerine tormoda sen. Gördün mü? Avarilkan öz yakka. Ses eşitler. Bir muzaklı. Bir muzakıyla girip gidelim. Sonra gaskana basmar. Ay şu yolda Avtobanın sıydığına sırf koyuyor da şu yollar kaylandan. Ralli o bu attı da o yola mılkıda da beratır rallini. Rahedillik. Dört çeker amalı şu an. Rally Dakar. Şu an atına serverin başında. Neden? Ne elde? Bir spor güçlendirmek. Nasıl? Elektriğe barmadı ki zararlı yani. Hadi onu odan yerik var ya. Yani rally taklan. Evet, edir rally atmışa maşina var. Olur ya, bol ne yapıyor? Olong da bir yürüyüş sonra öğrendiler. Padres kafe. Padres kafe diyecek kadar ne Padres kafe. Padres sonra öğrendiler ona. Yok ki borak ya. Ay böyle o crossover bunga vasıtlar etip bilen fakat o. Az alamadığın içinden tutur. Alan var mı? Komentar yok man belli alan olsa onu elde var mı? Şu tekin hemen o var yani. Başta göründü de şu tekin aladım ben.
3 köşe daha 4 köşe. Başta niva min ziyada kazanırım valla. Rahatla bir maşina var da ne yazmışını var. Aydın sana kadar dilim olsun da olsun. Şuna demeyin diye şu. Sanırım kitapka. Näme üçin men Xitay maşinlara bal edip başladım? Birinci sebebi bakatın amat bolmagy. Eýleki Lüboy markalarını değiştirdiler, haýsy ýurdum bilen değiştirdiler, amat değil ya. Beýsem kaçta spesial sebebi Audi'da, BMW'da, Porsche'da, Mercedes'te işlän injenerleri Xitaylar satyn alýar, özlerini etdirýärler, özleri şeydip bu maşinleri gowy edip çykarýarlar da amatly we gowy edip maksimum şu öz bakatyna göre maşin. Ne seyredin? Häzir brand birdat alsak, edil eşik alamazda da häzir diýelim. O eşikler olak, o kaçsınlar. Brand model amatly bolýar, a brand sat gymmat bolýar. Bilemmi? Berde edil şoňar bu Xitay maşinlarynyň brandy bu. Näle diýene? Bak. Täze brandda, täze zatda. Şoň üçin şu wagt bazara girmek üçin maksimum beren puluňyzy 3 milyard berdim. Şu 3 milyardyň hemmesini diýen ýaly elbetde minusa işleýänler peýda işler. Şu pul paşda hemmesini diýen ýaly şu maşin özüne sindirýärler. Brandlar şu taýda 30, 40, 50% özüňiz alýarlar. Her satylan maşinlar. Arada bir video görüpdim men. Kia Hyundai aýdypdym, Kia Hyundai abzor etdim. Şu wagt Kia Hyundai okudum bolýan. Näme üçin öýäňam diýsem, Kia Hyundai kampaniýany 3-6 maşinanyň gazanýanyny Toyota kampaniýasy bir maşinanyň gazanýany. Düşündiňizmi? Ana şonsu bar. Beýdisem bir kampaniýa we bir kampaniýa gowy diýemok. Prosto aýtjaklarym düşündiňiz da maksimum beren puluňyz şu maşinyň içinde ýatyp. To häzir siz eliňizde 3 milyard alsaňyz şu maşin düz bilen. Näme üçin? Sebebi Xitay maşinlaryň şu wagt köpüsini Xitaýyň döwleti ýarty puluny 30-40%-ni özleri ýakdy. Özjülerden goýýar. Sen şu şunu ardan sat, plançyla adamlar alsın, öwrensin, ondan soň gymmat satarsın. Gowluny bilmeliler, etmel betmel adamlar alır. Düşündiňiz mana şeyler. Başlaryň oğlanlar seyredin. Джетури двигаюсь по трассе, уверенно, как бизнес-классе. Это китаец на тяжелой массе. Джетур, джетур, ё. И пусть весь мир натянет пластырь, на мне броня, она как панцирь. Это китаец на тяжелой массе. Джетур, джетур, ё. Трасса Ашхабад, Пекин. Резина трёт асфальт, я мчу как гоночный болид. Пыль за спиной, хотя не перешел лимит. Welcome everyone to the after show in Beijing. 欢迎各位来到北京，看中国的速度，中国的力量。 Если не веришь, пацан, здравствуй. Твоя подруга давно оценила этот кастом. Слышишь, пацан, меня менталитет. Mesele däl. Твои монеты летят в воздух, мои в приоритет. Да и пока весь этот мир уже зашел. Çıkan yerimi de özüňizi gördük, o da ulanlar. Занимаем авторитет. Слышишь, пацан, меня менталитет. Düşmek kıyınıra inne. Летят в воздух, мои в приоритет. Да и пока весь этот мир уже зашел на нет, мы делаем успех и поднимаем авторитет. Джетури двигаюсь по трассе, уверенно, как бизнес-классе. Это китаец на тяжелой массе. Джетур, ё. И пусть весь мир натянет пластырь, на мне броня, она как панцирь. Это китаец на тяжелой массе. Джетур, ё. Трасса Ашхабад, Пекин. Резина трёт асфальт, я мчу как гоночный болид. Пыль за спиной, хотя не перешел лимит. Welcome everyone to the after show in Beijing. 欢迎各位来到北京，看中国的速度，中国的力量。 Если не веришь, пацан, здравствуй. Твоя подруга давно оценила этот кастом. Слышишь, пацан, меня менталитет. Твои монеты летят в воздух, мои в приоритет. Да и пока весь этот мир уже зашел на нет, мы делаем успех и поднимаем авторитет. Слышишь, пацан, меня менталитет. Твои монеты летят в воздух, мои в приоритет. Да и пока весь этот мир уже зашел на нет, мы делаем успех и поднимаем авторитет. Джетури двигаюсь по трассе, уверенно, как бизнес-классе.
Это китаец на тяжелой массе. Джетур, джетур, Adını gördük de olanlar. Çıkan yerim gördük mü? O demir. Çıktı mı? Ödüm korkan düşmeli. Her şeydi. Razarod etmene riskler aktı. Sebep uklon şungalık da. Onun minsimyalı ırıkkan düştüm. Ana. İnni. Şu adrenalin polni arttır. İnni. Bu maşinleri näme testten geçirmeli? Diňe suwaly. Palçıga juturun öz videolaryny görüp bilersiňiz. Otlugum yaman kyndyr minme. Taýada ot bilersiň. Ondan soň bir suwa salaymak kaldy. Nesip bolsa onam test eder. Haladyňyz maşinler nähilek garýaňyz. Pastiyanna diýen adam bir at gowursa gow diýmeli, erbet ot erbet diýmeli. Minusy nähilek maşynyň, näme diýen? Minusy, beýikaja minusy bahas diýsen bolany bar. Sebäbi näme? Häzir baha paket maşyn üçin 3 milyard bir gymmadam der. Edýän zatlaryny özüňiz gördüňiz. Çydamlym çydam dälmi? Şu maşyn paşty näçe 40 000 30 000 40 000 geçdi-de 30-40 000 şu diňe test drive edildi. Imni şu maşynyň gören görürse çeken çekdi. Çeken zady. Hemme zat videoda badary. Diňe görürler şu maşyna şol motor, şol karopka. Hada oýladym geçilen o. Dağa da sürlü gummoda Özbekistanda gidip geldi bu. Çerjewede gidip geldi. Gitmedik yer galmady. Nohurun dağlarına, Balkanyň dağlarına, Garrygala hemme yer gaýlanyp gaýtynda bizem aýlanyp ber. Bizem gördüňiz görüp baryn görkezdik. Ana, живой maşin. Bu da edil şoňalak. Maňam gitmedik yer galmady. Bu da öz oglanmadyň biriniň maşin bolan soň, bu da şu test drive'a gidip görüş bar. Düşünüňiz? Ana şeýler edil degirip da edämeseň boljak zat ýok. Aşağı kendi ýok, degijek bolsa degirdi na gördüňiz ýagdaýyny. Diýjeklädim, gowdada gow diýeli. Häzir ay Hytaý maşinlarynyň maşin bormy, olar gow däl diýjeklerim bar. Siziň kam dogry? Her kim öz pikirine galsyn. Ýöne men şu testde görkedim, şu abzorda ýagdaýlaryny. Bärde maňa aýartykmaç pulum berilen ok öwdip, döwüm diýilen ok ýöne allyň, sürdüň gitdiň. Aýlanyp gel islen ýerine. Ana aýlandyk, kiretdik. Tekiz ýolla men häzir bunu kän görkedim, size sebäp tekiz ýolla lüboy maşinam bu. Lüboy maşinam tekiz ýolla. Ana şuňalak ýerde. Egerde özüňizde universal maşin gözleýän bolsaňyz, puluňyz ba bolsa, ana taý kalyn. Men ingowrym jutulun içinde taýky. Başga modellerime XL bardy ancak X70 Plus, X90 Plus olar ardan mundan. Ana taý bir dazardan. Ingime şu taýky mundan gymmadym şu G700 çykdy da ol taý bizde gelir. Ol arasda winedar ramny. Bu maşinne ramy ýok, eýder beýder diýdiňiz, gördüňiz niýek çykyp geldi. Ramny käbir winedar şu çykan ýerine çykan ok da. Düşünäňiz? Hytaýlar maksimum crossover winedar edipdir. Maksimum dağa çölüşülür sürsün arka indip. Yani ama ettim bakat näme üçin ardanlygyny Hytaýyň döwleti ýarty bakatyny 30%, 1%-na ýapýar. Belli bir wagtdan soň bulan bakaty elbetde 60-70 000 dollar bolar. Sebäbi uje ýapmasy 2030-dam 35-em şoňa öde bir ýyla çenli sebäbi ýan gaýdyşmaly konkurentler bir açyk grada etmeli. Kim näme diýse-de Hytaýlar başlaýtyn vizion gapy döwük girdi, hakykatdan bazara girip bildiler. Sebäbi bular tak ýaşda juturny ştaýky näme 2 ýyl ömrü bar aşyň. 2 ýyl. 2 ýyl boldy da ýaňyr çykkanna 2-3 ýyl boldy. 2023 aýyna 24 satylyp başlandy. Men näme üçin şu maşynyň dizaýny owadan kadýada taýky. Akatsa. Men şu taýkyň dizaýny näme üçin owadan beýle diýip pikir etýände eýleki juturlardan has bir aýratylmy da. Bir üç köşek bar. Porsche'ň öňkü dizaýnery juturu açypdyr. Porsche kompaniýanyň öňkü dizaýny şudan zady. Şoň şu ýerde adyny operatora goýdyn, ýadydan çykarmada goýýar, ady ýandan çykdy. Porsche'ň öňkü dizaýny düzdür. Öňkü Porsche'ň çyzýan adam juturu taýkin çykdy. Düşünüňiz? Ana şeýler ak oglanlar. Agda oglan, partisiýasiýadan laýyk basyň. Näçe 100 000 prosmotrluk video bolaýdy diýenler. Pikir edýän mena iň kyn çekilen videolamyň biri kadýan imin abzoru bar. Her ora abzoru şuňa alet diýersiňiz. Ýöne edip bolanok näme üçin onça pulumyz ýok. Häzir haýlandyr kim bersin şuňa alak gerek. Kim bersin häzir gowja gymmatça maşyny düşünüňiz. Şeýler onuň şuňa wazmožnost bolanmakdy.
Gowuşu wat kompaniýalar köpeli, Xitay kompaniýalar köpeli bolýar. Olaram öz maşynlaryny görkezmek üçin gowlugyny berýär-de bize arkaýyn. Gowdady degirmesek golýa esas galan da özler jogap berýär. Motor garap gudursa şu ýerde taşlak bermeli. Olaram garantiýaty bolan soň şon diýär-de 5 ýyl garantiýaty. Wa bulan 4 ýyl kredit berýärler. Ýa aýtdym, bular gymmat da 3 milliardym ýok diýsen, şu maşynlary Xitaydan da gaýsam, bir gaý garaşsaň has arzanyp turdup bolýar. Oň üçin hem juturyň özüne jaň ediň ýazyň. Mundan başga da jutu Xitay Halk Respublikasynyň, ýani Xitaýyň öndürýän lüboy maşyny şulan üstülen getirip bilýäňiz has arzan berdik bakadan ýöne garaşmaly bolýar. Ana şuňa oglanlar, şuňa abzorly, göwnüňiz ýaradymy? Men gözüme dawolny. Sağ adam ana serdiň. Şuny ýerden gelenimde ana 6 volt gelýär. Originallar bu. 6 volt gelýär, häzir 7-de nesip bolsa, reisim. Şoň üçin nädir gidip ýetişmeli. Gün aeroportda şu duruşma ismi hapo. Bu duruşma aeroportda salmazlar, oradan girer. Jarlyňyz sag bolsun oglanlar. Kim näkil maşyna alyp ber? Allah jan her biriňize öz isleýän maşyna almak nesip etsin. Iň esas adam jarlyňyz sag bolsun. Galan at bolar. Dawajy.